Bir mına ömür bolgandan keyin mına katelikler bolat. Tayılmaytın, tuyak, жаңылmaytın, жак bolmayt deydi goy. Mına 20 жылдык деген нәрсе бар. Sodan menin klassdaşlarım keldi. Oybay sen barsaң, bärimiz ütemiz, bärimiz bitemiz, işpeymiz. Bärimiz jinal bir wagız kılıp berseň, bärimiz tıngdaýmyz dedi. Qara. Boptu dedim. Jinaldyk, öte adam boldu. Wagız aýtdym. Apaylarımızga şeň çylap tıngdady. Bütün mektep wagızga aýtdyk. Öte bir adam boldu. Sodan ustazlardy alıp başga jerge alıp baratyn bolduk. Tamaktandyruga süçek jaňada bir iki eşek bas klassdaşym bar endi. Maşinalarına tıgıp alıp gelip jaňa işipdi goy. Men sodan keyin aralashma koydum biroq. Benim neyse, magan ne ziyanı geldi dedim de onu. Magan ne ziyanı geldi onu. Bunu ben özlerin istediğinler koydum. Özlerin menden tıgıp, menden uyalap, menden korkup işbey yürüme. Nege teyzeğini jep tastamaysın mağanız? O benim cümsüm emes. Men kolumdağı barım. Demek biz oğan eli dayın emes ekenmiz. Anladınız mı? Biz eli oğan dayın emes ekenmiz. Mene misal erten Жаңа жыл kelyp atır. Duruşma? Kişi biröwler koýady, telefon tınbayt. Жаңа жылga ne diýsiz? Men o aýtmaýyn goý, ýüňe ýol kaparyp aýnal demeýin goý endi oňa. Anyk nerse bul da. Men aýtyp oturmyn, sen özüň isteýe alatyn, orundaý alatyn, jumuşdy sura. Misal sen üýde polny misaly başgaratyn adam emessin dep atyrmyn da. Akeň şygada Жаңа жыл dep, şeşeň şygada Жаңа жыл dep, endi ogan endi bul bolmaýda kapırsın, sapırsın dep uruş jançal kılıga arjyt nerse emes o. Mene inşallah biz çaýlap öýsemiz, bunlar söz-sözüne kalıp ketedi. Aldyngyday toýlamaýdy haz Жаңа жылdy adamlar. Oy bu Жаңа жылdy baýagda bizdiň wagtymyzda Abjapar aga. O mana birinci dekabrda toýlaýdy adamlar da. Alhamdulillah. Biz dinimizde öğreneyik, bilimimizi alaverek, bul çaýlap kalıp keteberedi. Kalıp gideberedi bunlar size. Bugan endi turup alıp ustap alıp töbeleşip aýkaylaşyp karlaşyp şart emes bunday nerse. Birak jürgen jerimizi aýtyp, düşündirip, inşallah mena özümizden Mevlüt 4 yanvarda kelyp atyr. Alhamdulillah daýyndalayk. Ýaşynda tabarakty jattap daýyndalyk. Mena biz Abjapar agamy 60'tan ötken adam. Kanday väli zeynim jakşy dep atar da, özüni jakşy tutagan, misal. Mevlütke daýyndalayk, Kur'an jatdaýyk, hadisler jattap daýyndalayk da. İnşallah tagam bir 20 жылдардан keyin mene osa mena katardagy jigitlerdiň barlygy endi 40ga, 50ge kelet. Üy başgaratyn adam bolat. Hey, menany koýuňlar. Bul durus emes dese, ol üy öşet, toktaýdy. Hazır endi mınanday bala turup ataňaň bolmaýdy, manaň bolmaýdy, arşaňyna kapır eken, sapır eken. Bul oruslardyň özü körse körüp aslar. Bul Det Marozdyň şygywynyň maksata ne eken bärin internetten körsetip goýup atyrmyn. Özleri musulmanlar istep atgan jok bunu. Birak onu körmese ne diýmiz, kimge kafa bolamyz? Biz Allah'tan soraýak. Allah'ım halkımıza iman bersin, birlik bersin, intimak bersin. Intimakta saktaw farz ayn bul. Intimakta saktaw farz ayn bul. Intimakta saktayıp, üýümiz tynyş bolsun. Kiçkente bir narsa dep turup, bütün üýüň bar bolsun. Ol özü alkaş. Taza da öz. Kalbasadan da gaýtpaýdy, it soýup berseň, iti de jiberetdi olar da. Sen şüýtüp üýüňe aýtgyn, muna Wahabist diýdi. Muna başga agymga girip ketgen diýdi. Menin balam Wahabist diýdi. Başga agymy, o astagfirullah, men oýlap ona ýok owagama bir bele kirip ketgen desem, men nege desem, kelet tamaga namaz okuýmaýsynba, namaz okuýmaýsynba aýta berer. Eger oğan kunega bir butulka pivo, bir butulka arak bere berseň bar goý. Eň jakşy adamsın da. Oşo derejede. Birak biz Allah'tan soraýak. Allah solarga hidayet bersin. Tanıştık versin. Mene işlerinizde ne bir jigitler var.
ne bir taygan, ne bir adaskan jigitler boldu. İslamga geldi, bärin tasladı, bärin jigitler tasladı. Nege? Ana çirkinç nersini tasladı. Ol çıgı üçün adamga en birinci iman gerek agayınlar. En birinci iman, sabırlık gerek. Abu Bakr Sıddık'ты karasaňyzçy. Mekke'de kança jıl jurdy. Mekke'den alıp kelip Medine'ge kelgenden keyin äkesi İslamga gelgende. Äkesi men kırılyspagan birak. Äkesine de katty hurmat bolgan. Sonsun sizlerge de aytarım. Bunday nerseden sak bolunuz. Namazınızda şыныmen Allah'tan çılap soraňyz. Allah özgertirip koyar.